Bismillah, alhamdulillah, wessalatu wessalamu ala rasulillah. Kur'an-ı Kerimde we sahyh hadislarda öwülen mübarek gije Gadyr gijesidir. Gadyr gijesi ýylyň iň ähmiýetli gijesidir. Allah Tagala Kur'an-ı Kerimde Kadyr surasynda Leýletul kadri haýrun min elfi şehr Gadyr gijesi müň aýdan haýyrlydyr diýýär. Ýagny Gadyr gijesinde edilen salyh amallar içinde Gadyr gije bolmaýan adaty aýlardan müň aýda edilen salyh amallardan has sogaplydyr diýip şul aýaty tefsirçi ulamalar düşündirýär. Gadyr gijesi rahmetleriň, bereketleriň ýagýan gijesidir. Gadyr gijesi şertine laýyk edilen doga-dilegleriň, tobalaryň, dilenen bagyşlanmalaryň kabul bolýan gijesidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Kadyr surasynda Inna enzelnahu fi leýletil kadr Biz ony Kur'an-ı Kerimi Gadyr gijesinde inderdik diýip habar berşi ýaly Gadyr gijesi musulman doganlar mübarek kitabymyz Kur'an-ı Kerimiň ugradylan gijesidir. Yhlas bilen, iman bilen Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň öwredişi ýaly Gadyr gijäni ybadat bilen geçirenleriň geçen günäleri bagyşlanjakdyr we ol kişiler uly sogap gazanjakdyr. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bu barada Buhary we Muslim hadys kitaplarynda gelen hadysynda Men kama leýletel kadri imanen we ihtisaban gufira lehu ma takaddama min zenbih Kim iman edip we sogabyny Allatagaladan umyt edip Gadyr gijesini ybadat bilen geçirse, geçen günäleri bagyşlanar diýýär. Gadyr gijesiniň wagty Musulman doganlar, Ramazan aýynyň soňky on gününiň täk gijelerindedir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bu barada Buharyda gelen hadysynda, Taharraw leýletel kadri fil wetri minel aşril awahir min Ramazan, Gadyr gijesini Ramazan aýynyň soňky on gününiň täk gijelerinde gözläň diýýär. Sahyh hadyslaryň netijesinde Gadyr gijesi Ramazan aýynyň soňky on gününiň täk gijeleriniň içindedir, ýigrimi ýedinji gijesi bolmagy hem ähtimaldyr. Gadyr gijäň Ramazan aýynyň soňky on gününde gizlenmeginiň gizlenmeginiň hikmedi, sebäbi, musulmanlar Gadyr gijäni gözläp, köpräk ybadat etmekleri we köp sogap gazanmaklary üçindir. Halk içindäki Gadyr gijesi baradaky ýalňyşlardan, Gadyr gijesinde Hydyr ata gelýärmiş diýip ynanmagyň hiç hili sahyh delili bolmaýan asylsyz gürrüňdir. Musulman kişi bu hili delilsiz gürrüňe ynanyp, Gadyr gijäni birine garaşyp däl-de, Allatagalaň razylygyny umyt edip, ybadat bilen, doga-dileg bilen geçirmelidir. Käbir kişileriň edişi ýaly Gadyr gijä oturjak diýip, diňe ukusyz ýatman, peýdasyz gürleşip oturmak, saçak ýazyp iýip-içmek, oýun-gülki bilen wagt geçirmek Gadyr gijäň ähmiýetine düşünmezlikden we Gadyr gijäniň gadyryny bilmezlikden nyşandyr. Gadyr gijäni Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemi görelde alyp, salyh amallar, ýagny Kurany Kerim okap, zikir edip, nefil namaz kylyp geçirmelidir. Buhary we Muslimde habar berilişi ýaly, Aýşe enemiz radiyallahu anha şeýle diýýär, Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Ramazanyň soňky on güni girende, Gijelerini ihýa ederdi, ýagny gijelerini ybadat bilen, tagatlar bilen geçirerdi we maşgalasyny hem ybadat üçin oýandyrardy we has köp ybadat etmek üçin gaýrat ederdi diýýär. Diýmek biz hem musulman doganlar Pygamberimizi görelde alyp, Pygamberimiziň sünnetini sünnetine eýerip, Ramazan aýyny, umumynda Ramazan aýyny, hususanam soňky on gününi Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň edişi ýalak ybadat, tagatlar bilen geçirmeli. Tirmizide we başga hadys kitaplarynda gelen hadysda Aýşe enemiz radiyallahu anha Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden Gadyr gijesinde nähili dileg edeýin diýip soraýar. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ýa Allah, sen bagyşlaýjysyň, bagyşlamagy gowy görýärsiň, meni bagyşla diýip dileg et diýýär. Başaranlar şu doganyň arapçasyny, başarmaýanlar türkmençesini öwrenip, öz etjek doga-dilegleriniň içinde şu dogany hem okamaklary sünnetdir. Musulmanlar üçin ýylyň iň ähmiýetli gijesi Gadyr gijesi bolmalydyr. Allah Tagala Kur'an Kerimde Gadyr gijesi we derejesiniň beýikligi barada ýörite süre ugradypdyr. El-Kadr süresi. Bu gije Kur'an Kerimiň ugradylan gijesidir. Bu gijede ediljek ybadatlar müň aýda ediljek ybadatlardan has sogaplydyr. Bu gije perişdeleriň inýän gijesidir. Bu gije Pygamberimiziň, sahabalaryň, öwülýa we takwa kişileriň bu gijä gowuşmak isläp ybadat üçin bilini guşan gijesidir. Gadyr gijesi rahmetleriň, bereketleriň, ryzyklaryň bol-elin ýagýan gijesidir. Musulmanlar üçin Gadyr gijesi baha biçilmez pursatdyr. Allah Tagala bizi Gadyr gijäniň gadyryny bilenlerden etsin. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.